Salam ýaşlar, täze tokun gepleşigini dinleýärsiňiz. Siz bilen Pragadaky studiýada men Sehra. Şunkü gepleşigimizde Çehiýanyň futbol komandasyny oýnaýan türkmenstanly futbolçy bilen geçiren ýürüýte söhbetleşigimizi eşdireriz. Men futbol saýladym, men kakym futbolist Kamil Mingazow. Şeýlede dürli uğur boýunça öz karýeralaryny daşary ýurtlarda dowam etdirýän käbir türkmenstanly ýaşlar barada hem taýýarlan maglumatymyzy dinläp bilersiňiz. Täze tokunda galyň. Ruslan Mingazow, Çehiýanyň futbol komandasyny oýnaýan ilkinji türkmenstanly futbolçy diýse-de boljak. 1991-nji ýylda Türkmenstanda doglan Mingazow ilkinji ýedek 16 ýaşynda Aşgabatyň Aşgabat futbol ýygyny komandasyny oýnap başlaýar we şol ýyl hem öz komandasynyň Türkmenstanyň ýokary kubogyny almagyna goşan toşýar. Şondan soň Ruslan futbol karýerasyny üstünliklerini dowam etdirip ilki Latviýanyň futbol komandasyna 4 ýyl, häzirki wagtda bolsa Çehiýanyň Baumit Yablonets futbol komandasyny oýnaýar. Biz Ruslanyň futboldaky üstünligi barada has dolarak maglumat almak üçin onuň bilen söhbetdeş bolduk. Söhbetdeşlik kärdeşim Merdan geçirdi. Ruslan, ilk bilen özüň barada gurrun beräýsäňde, özüň karýeraň futbolu bolan başlangyjyň futboldaky ilkinji adymdan haçan başlady? Belki mekdepdendir ýa-da belki onda has ýerräkdir. Men futbol saýladym, men kakym futbolist Kamil Mingazow. Olam Türkmenistanyň Kopetdagyny oýnaýardy. Zbornyň Türkmenistanyny oýnaýardy. Menem 6 ýaşymda kakymyň ýanyna baryp aýtdym, kakym meni futbol oýnasym gelýär. Olam aketdi meni Züşor mektebine. Oglanlar 1-2 ýaş menden uly boldylar, ýöne men futbol oýnasym geldi. Şoňçyn men 16 ýaşyna çenli Zarya komandasyna oýnadym. Aşgabatyň komandasy. Aşgabatyň Zarya komandasyna 16 ýaşyna çenli biziň trenerimiz Karpov Vasily Vasiliýew boldy. Soň trener Rahim Kurbanmamedow zbornyň trenerini görüp meni Aşgabat klub bar, şo klub meni aldy. 16 ýaşynda men Aşgabatyna oýnadym. 17 ýaşyna çenli 1 ýyl oýnadym Türkmenistanyň wyşy ligasyna. Sonra men çempion boldum. Türkmenistanyň çempiony 2008-nji ýylda. Sen komandaň çempion boldy, dogry dämi? Aşgabat komandasy. Soň indi Ruslan şeýle bir soru bar, indi köp ene aty alady diýädende men öz deň dostlarymdan bilýän, okuwna ýetişen ok futbol oýnasy, nime okuwlaryny köp üns berip bilen ok diýip, şu käbir ýaşlary nime futbol gitmekden bir alqalyan inatalar bar alady bildirip. Sen okuwňa nähildir bir täsir ýetirdimi futbol? Ýok, men futbolum oýnadym, okuwum gowuldy. Men ýerden ýylap, soň okuwma gidip, okuwdan gelip ýene trenerovka gidip mendiňe birinji kellämde futbol boldy. Men ýerden akşama çenli futbol oýnaýardym. Top bilen ýatýardym. Dogry. Soň indi Ruslan Aşgabatyň topurunda oýnap çempion boldyň. Indi Türkmenistan içinde. Mundan soň sen karýeraň nähile boldy? Soň prezident kubogyny Aşgabatyna geçirýär. Prezident kubogyny hem fevralda 2009-da Skonto komandasy geldi Türkmenistana. Şonda men Aşgabat komandasyny oýnaýardym. Skontoň treneri biziň oýnamyda geldi. Şonda iki oyun içinde aýtgaçan Skonto niran komandasy? Latviýan komandasy, Latviýan. Şonda trener meni görüp Latviýa çağırdy test geçmäni. Soň men Latviýa baryp 2 aý şo taýda özümi görkezip, olar 4 ýyl kontrakt men bilen zakljuçili. Şu 4 ýyl men Skontoň komandasyny oýnaýardym. 4 ýyllap men Latviýanyň çempiony 2010-njy ýylda boldum. 2 sapar serebrenny prizor Latviýanyň kubogyny 2012-njy ýylda utdyk. Baltiski kubogy Latviýa, Estoniýa, Litwa geçirýär. Şonam 2011-nji ýylda biz topar aldy. Şu 4 ýyl oýnap Latviýada men 2013-nji ýylda men Luçy Igrok Latviýanyň Premier Liginde boldum. Tööleme. Sonra Ýewropaň ligasyny oýnadyk biz. Ýewropaň ligasyna UEFA liga. Sonra Çehiýanyň komandasy bilen oýnap
treneri meni görüp öz komandasyna çağırdy. Liberec ýöne skonto görmedi meni. Bir ýyl geçip Liberec'in treneri Yablonets Baumit geçti. Şumat men Şumat komandasy ady Baumit Yablonets. Men komandam. Ýene çağırdy meni şu ýylla menem öz pikirdim. Ýyl Çehiýa geçdim. Şumat 2 ýyllap Çehiýede bolmaly. Indi Ruslan sen öz garaýsyň, öz duýgularyň nähilinde Ýewropa çykdyň, nähil özüň duýýan suwatynda, öz karýeraňda sen batgançyk gidip baran edir. Häzirki pursatda öz duýgularyňy beýan edäsen. O men karyeram ösde başta Aşgabatda, soň Latviýa, indi Çehiýa, всё идёт вверх и вверх. Pazarlap etse. O Ösiyada indi berde bu çempionat ol komandasy iz Dengje, Sparta Praga, Viktoria Plzeň, gol komanda ýöne biz şumat 3-nji ýerde barýas и у нас есть шанс выиграть в этом году. Aha. Utma mümkinçiligim bar. Doğru, töölemi. Soň Ruslan ýaňy sen nime belläbim geçdiňde hem berde 2 golum salp ýetişdiňde geleniň 2 aý suwardy. Bir gol Premier Ligada, bir golum Çehiýa kubogyna çempionatda. Salam golum 3 gol turo boldy. Ha, siz onun odon gol turun gol boldy. Töölemi. Indi Ruslan sen Türkmenistanda da oynadyň, daşary ýurtda da nem futbol oynadyň. Soň arasynda bir tapawudy görýärmi sen bir derece nemeden taýýarlyk taýdan ýa-da futbolu çemilesiz taýdan bir tapawutlar gözüňe ildimi sebäbi? İki tarapdan gördüň de men diýjek bolýan we emme oglanlar futbol oýnaýan oglanlary men ýaly Ýewropada oýnap bilýär da berde Türkmenistanyň çağlar deňje bilýärmi? 16 ýaşyndan soň bizim oyuncularımız должны думать, что они могут. Они должны верить в себя. Özüne inanmaly. O inanmaly. Men 10 ýaşymdan özüm inanýardym. Men gidýän, men oýnar, men futbol oýnar. Her sapar diýýärdim, şumada men Ýewropada. Ilk своей цели надо идти. Öz maksadyň tarap okunyny gitmeli. Hiç umytdan düşmeli däl diýjek bolýan. Eger biriniň ýüreginde futbol bar bolsa, futbol hemme ýerde futbol, bilýärmi? Türkmenistan olsa, Çehiýa olsa, Latviýa olsa, hemme ýerde futbol. Hemme ýerde человек. У всех есть ноги, у всех есть руки. Özüňe inanmaly, hemmeler gowalar. Indi iň soňky sorum, bir futbol kumirlaryň barmy seniň? Adam, on Messi çennem Del Piero kumirim adla. İtalyan komandasy. Diňdoşlar kardeşim Merdanyň Çehiýanyň Baumit Yablonets futbol komandasynda oýnaýan türkmensanly futbolçy Ruslan Mingazow bilen geçiren töhbetdeşligini diňlediňiz. Öz uky we zihini bilen karýerasyny daşary ýurtlarda dowam etdirýän ençeme türkmensanly bar. Olaryň biri hem Merjen Halleýewa. 2001-nji ýylyň 18-nji sentýabrynda Türkmensanly doglan Merjen häzirki wagt Moskwada ýaşaýar. Ol Russiýada öz karýerasyny aktrisa, ýaş model bolup dowam etdirýär. 13 ýaşyndaky Merjen Halleýewa Russiýada Перелётная птица, Говорит полиция, Куколка ýaly ençeme kinofilmde, şeýlede Tayna instituta Благодарных девяти ýaly teleseriallarda oýnady. Şol bir wagtyň özünde de Merjen ençeme reklama roliklaryna video ýazga düşýär, diýip Talantina aktyorluk gullugy habar berýär. Merjen ýaly türkmensanly ýaşlaryň ýene biri öz karýerasyny Russiýada dowam etdirýär. Ol özüni artyk diýip tanışdyran türkmen ýigidi. Artyk Azatlyk radiosyna beren interwýusynda uniwersitetde okan döwri 2 ýyllap modeller mekdebine gatnandygyny hemde şondan soň moda we model uğru bilen meşgullanma hassa artdyrandygyny aýdypdy. Şol bir wagtyň özünde dünýäniň ençeme ýurdunda raýatlaryň öz dehini, başarnygyny görkezmek üçin bätleşikler gurnalýar. Olary degişli ýurduň raýatlary bilen bir hatarda daşary ýurtlar, şol sanyny türkmensanlar hem atnaşýar. Şeýle ýarşlaryň birine atnaşan türkmensanlaryň biri tansçy Fahruddin Hemrakuliýew. Fahruddin 2012-nji ýylda Türkiýanyň Star telekanalynda goýberilýän Ýetenek sesini, ýagny Talant siziň özüňiz atly bätleşiginiň birinji tapyrynyň ýeňijilerinden biri bolup, ikinji tapyra çenli dowam edipdi. Ýaşlar şunuň bilen täze toplum gepleşigimiziň şu hepdeki sanynyň hem soňuna ýetdik. Islenlik mesele boýunça biziň bilen habarlaşmak isleseňiz, biziň hat email belgisi azatradio.org email adresimde hatur edip bilersiňiz. Şeýle-de biziň bilen Facebook we Twitter sosial ulamlary arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Bu ulamlarda bizi täze toplum ady bilen tap bolar.
Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Öňümdäki hepdäniň şenbe güni ýene-de täze toplumda duşýan çak hoş.